Olam 12 million prosmotr boldy diýip öwündi. Şo wagty Çemen öre bu ýaşuly ýygnaklara gelenak, zoomlara gatnaşanak, muny udalit edýäs. Kimi saýlasakka diýdi. Olam menden soraýar. Men diýdim, men sizden gidip barýan diýdim. Öwlüýä işi gutardy. Siziň bilen atnoşeniýa etmeýin men indi diýdim. Siziň oýnajak oýnuňyzam oýnamaýyn diýdim. Allah nesip bolsa diýdim, siziň oýnuňyzy bozjakdyr, Allaň diýeni boljakdyr diýdim. Şonda aýdypdy o. Biziň diýenimiz bolýa diýdi. Siziň diýeniňiz bolmaýa, Allanyň diýeni bolýa diýdim. Müň oýnaberiň oýnuňyzy diýdim-de goýdum. E şeýdip soňunda bir maslahat sorap galdy. E bir maslahat beraý kimi goýaly? E kimi goýjak? Iki kandidaturamyz bar diýdi. Ýa üç kandidaturamyz bar diýdimi? Iki kandidatura bar diýdi. Biri diýdi düýeçi diýdi, Muhammet düýeçi aga diýdi. Ikinjisem diýdi neme? Nurmuhammet Hanamow diýdi. Haýsyny goýsakka diýdi. E, menden soraýyňmy ony diýdim. Oba sen aýt ikida diýdi. E, düýeçiň Kanadada oty diýdim. Gatyny aňňasyny gazyberseň eýranly türkmen bolup çykýada diýdim, işiň ýykylýa diýdim. Ondan Nurmuhammet Hanamowy saýlagaýyň diýdim. Näme bolsa diýdim, politik diplomat bolan adam diýdim.